3'ten çağırmadım ben. Oğlum 14 yaşında. İçin 6 yaşında. Kıyıcaşmam 3 yaş apara. Oğlum 6 yaşında kamenecek başladım. Oje ben kıydı atmam. Horadayım 80 kilo da. 90 kilo, 95 kilo düştüm. Son yüze olayla parana. Son görýän internetden her ýer kapsulalar var. Bular atýan. Atanlykdym işlem kesen ýaladýar. Horlanýan ýaladýar. Maňa begenýän 1 ay etýär, 2 ay, 3 ay, 3-4 ay atsam wagtama. Son goýana ýanky aýrym kilam 4 aýlyk kösem aýrym kilam bar. Bardan alýana. Son oglajam ýaramada 14 ýaşly oglajam. Awa 2-nji klassy. Evet yaramany. Son onda ýarabat strese girdim. Şo wagtlarym 2-nji oglajama görelken onan bilmendim. Kän stres tamam. O bolandan soň ýene semirdim. Ýene semirdim sebäbi. Ene bolmak kyn biläňiz ha. Dogrumda da biraz kösem, ýene de kösem. Ýene semirip gitdim. Soň ýene 2-nji oglumdan ol bir kaşa zat indi. Ýene ýanky trnażora gatnadym. Nalyp tanyda horlanýan edem zat diýene. Olan horlanýan, ýene taşnaýan, ýene üstüne alýan kilam üstüne. Ýene trnażora gatnap, gol horlap başladym, gyýjaşma görerkenim. Anam şonda trnażora gatnap beren wagtdan bildim. Soň trnażor goýdum. Soň gyýdym, ondan soň indi ýene de näme balanak aýnaýda. Beter gaýtam. Her hili kofya, kapsulalar zatlar atyp, beter saglam gydyp bara. Kapsulalar birinjinden geçeri giýär. Ha. Üçin wredna. Şoňa düşen akıl bilinkiler. Dina horlaýan, kosa horlaýan, çaý. Men şo wagtlar horlaýan garyp ýalar, ýalar, mutulýarlar şey. saglam ýaman gitýän eken. Men şo wagtlar hemmeçesini etip gördüm. Men başlap berä. Menden näme kömek amalzaga taşyras. Eger de amalzaga hemme gatlaryň gowy çyksa, anamra doktor operasiýa kabul diýip aýtsa, onda şo ýagdaýda operasiýa etip bolýar. Şo ýagdaýda mümkinçilik bolýar. Ýanky ranyň gowy bolmaly, ýüregiň gowy bolmaly. Ol malinki şak, kiçijik bir ädim. Ondan soň özüňe durmuşyny tonus üýtgetler bolýar. Pytanie diýdi. Ýanky konformantyz palaw bolanok. Doğrudan. Elbette baka öz men isteyen derejeme geldim, isteyen avranma geldim, isteyen figurama yetdim diýip öz beýasynys kontrol saklamany başarýan çağ. Ondan soň uje iýesim gelse, uje iýesine melenok. За тебя дети болеют, это уже важно. Исмаил, твоя мама сможет? Напиши мне в комментариях, что она сможет.